Nurhal Mehmedov, Sazlaşık. Saz odalı bilen filosofiyadır. Ähli beyik kompozitorlar hut özlerinin akıllarlığı bilen meni bennediyer. Beethoven'in Akval Kapenikakyar adlı simfoniyası näme üçin şu wagtam täzeçe ýanglanýar. Elbetde özünün özgördüjülügi bilen. Hayran galmaly zat Germaniýada ölmez ýetmez eserlerini döredip beren Beethoven Yankı simfoniyasyny Fransuz rewolýusiýasynyň boljagyny welilik bilen öňünden görüpdir. Diýmek, her bir özüni syýlayan kompozitor edil ýazyjy ýaly siýasatçydyr. Men feýguli kompozitorum Scriabin'in öňe süren felsepesi eňňä durmuşydyr. Ol men ähli adam men Tebigatyň iň kämil bölegi adam, görüşüji, ýeňiji adam. Ine Scriabin'in mawzuy. Men birinji muallimim türkmen halk sazy bolsa, ikincisi gurrunsyz Scriabin'dir. Türkmen sazy özüniň agraslygy, çuňlugy, ýakymlylygy bilen iň beýik kompozitorlaryň eserlerinden beýle. Dowtaryň owazy türkmen sazyna söýgüýümüň, hormatymyň netijesini käýdiýär. Dowtaryň owazy. Nurhal Mehmedowyň Dowtaryň owazy eseri kompozitoryň talypçylyk döwrüne degişidir. Bu ajaýyp saz beýik dowtarçy Molla Täşmuradowyň dünýeden gaýtmyş bolan baradaky azy habara ýürek seslenmesidir. Molla Täşmuradowyň ady goşa tara taýsyz erwerligi bilen türkmeniň milli saz medeniýetiniň taryhyna altyn sahypa bolup ýazyldy. Nury bu halipa tüý ýürekden sarpa goýýardy. Moskwanyň sowuk kış geceleriniň birinde bir demde tutuşlugyna dünýä inen bu täsir mukam durmuşun öz içine alyan nähirliligi, egsilmez söýgüýüni türkmen saz sunuwatynyň beýik ustadyna Molla Täşmuradowa bolan syýly horma düşündirýärdi. Iýje ören mulayymdy, tümlük diýseň goýudy. Ay günü dolup düşüpdür yapraklary şahalan, giýje şäher giýjesidi ol durşuna şagalan. Ol durşuna durmuş bilen gaýnaýardy, joşýardy, näçe ýyllyk dowýardy, näçe ýyllyk ýaşýardy. Biri şygyrdy diýärdi, ýene biri hoşmukam, görüpler özüni ýerdi. Men boş mukam. Ine şeýle gödül giýje, gedim edeýin bir dem diýip köçä çykdym. Barýaryn, ine birden nirden bilemok jadymy ýa düşmüken, ýanglanly bir wada pessaý, soňra batly hoş mukam. Saz kä beýne urýardy, kä ýüregi eňýärdi, pragyny ýada salýan parasatly heň mardy, Beethoveniň hyzyny siňdiripdir heňe ol, emma men derrew tanadym, bu diňe ol. Dowtaryň her perdesi diýdi, misli bir saky, adamlar durmuş gözeller, ýaşaýyş baky.
Entek oňa duygu bilen, paýhas bilen bir wada bet pagyrlar, hapa işler ýaşaýarka dünýäde şu saz bilen getirerin erwetligi amana, şu saz bilen onanaryn adamlara zamana. Özümün ejiz damarym şu saz bilen üderin, özümü tar edip mydam men şu saza düderin. Goy kafede kofe içip jaza uysun ýangralar. Emma şu saz men ruhumda ömür boyu ýanglanar. Goy durmuş maňa kıyın günler, agyr ýollar içilsin. Durmuşy kıyınlygy üçin dolu akrar eder. Günlöň bir adama şu saz bolup kömek bersem, Mulla ağam beýikligini bir basgançak beýgelder. Mün 1960-njy ýylda ýaş kompozitorlaryň Moskwada geçirilen bütün Soýuz bäsleşigine gatnaşan Nurhan Mehmedow dutaryň owazyny öz ýerine ýetirdi. Her notasyny milli äheng diňlap duran ýokary çeperçilikli bir eser. Şo wagtda saz professorlaryň, emin agzalaryň, tanymal kompozitorlaryň, sazşynaslaryň, artistlaryň badawat ünlüğüne çykdy. Bäsleşiň birinji derejeli hormatly şahatnamasyna münasip boldy. ...57-nji ýylda konservatoriýa gittim. 57-nji ýylda girip, bir ýyl okap, 58-nji ýylda konservatoriýaň içi bilen, zal bilen barýakam bir ýygyňda bir ses geldi. Aman, aman! Kim kän diýdi, öňe bir tanış ses. Näser etsem Nuri. Sen ýeköýüň bärik gelip, ýeköýüň okajasyň, menem gaýdy berdim ýygyň bilen nip, meniň ýanyma gelip, o sen haçan geldiň? Men boşusy vardır. Talant diýilen zat gaty beýik zatdyr diýe. Emma öz wagtynda talantyň ýoklugyny bilmek ondan beýikdir diýe. Şoň kyýaly, şo Nuri şu talantynyň badygyny bilip işliýe. Olanyň eden zady gaty özi şoň dogrudygyny ananya, dogrudygyny hemme taraplaryň göz ýetirýär. Şeýdibem işliýär.
Nuri Halmamedov simfonika sallary aýratyn pisinde derdi. Ol konservatoriýanyň uly zalynyň diwarlaryny sarsıran, elendiren, titreden konsertlerini ýa-da olaryň turgenleşik pursatlaryna uly höwes bilen gatnaşardy. Nuri munça dürli saz gurallarynyň biri-biri bilen şeýli gatyşyp, şeýli düşünüşüp äleme, ägirt düşünceleri ýaýradýanlygyna aňk bolýardy. Ol munyň gudratyny tesir sanan neyin aňyna, ýüregine sanap çykýardy. Ýylyň magtumuly aýyndy. Pyotr Ilich Çaykovskiň adyny göterýän konservatoriýanyň uly zalynyň sahnasynda ýaş kompozitoriň Türkmenistan simfonik şekilleri adly eseriniň şol döwürde dünýä meşhur bütün saýul radio telewizionyanyň ýanyndaky uly simfonik orkestriniň ýerine ýetirmegi saz äleminde ägirt bir waka boldy. Ýigidin oglunlukdan zanlyna singen türkmen güneşiniň nury, edi sehralarynyň howasy, dağ çeşmeleriniň owazy, ata-baba däp desturlarynyň dünýäsi hem özüni, hem onuň eserlerini ýerine ýetirjileri alham, joşgun berýärdi. Dinleýijileri tolgunlyrýardy. Dünýäň bar derýasy seniň adyňda, iňrigi, şapagy, ýagyşy gary, meniň ihlas eden zatlarymyň bary seniň adyňda, seniň adyňda. Yüzünü öpenim, tohum sepenim, bu dünýede ýitirenim tapanym, topragym, gam gussam seniň adyňda. Sen bolmasaň oňat bordy dogmanym, sen bolonsoň bugün dünýä sygmanym, tylla gyrnysy edip ýygnanym, namusym, mertebem seniň adyňda. Seniň päk adyňda görki bu dünýäm,
Alayım sarsmasın erki bu dünyanın mukaddes ähli zadyny jemläninden soň sen ajaýyp adyňy bir ullakan wusal uly anamdek doga kimin gaýtalaýan hergedek. Nuri orkestr älem bilen şu ilkinji duşugyny saz tilsimleriniň, onuň öwrümleriniň, tembirleriniň düýpsiz älemdigini aňyşy bilen hemmäni haýran etdi. Onuň orkestr üçin döreden şol eseri ilinkä meňdeşdärli. Ol Nuriýynyň iň beýik ýürek tolgunmasydyr. Bu eseri çalan orkestra Hitaýyň ilkinji denan dirijori, Moskwa konserwatoriýasynyň uçurumy Çijensiýaýyn dirijorlyk edipdi. Ol bu eseriň iňçeden täsin öwrümligini iňňän dogry, çuňur düşünipdi. Я очень рада здесь вспоминаю о моем старом товарищем, выдающемся туркменском композиторе Nuri Halmametove. Men özümün köne dostum, meşhur türkmen kompozitori Nuri Halmametov gonç duýgusy bilen ýatlaýardy. Oň bilen 37 ýyl mundan odal Moskwa konserwatoriýasyny okumak meýesser etdi. 1963-nji ýylda Moskwa konserwatoriýasynyň konsert zalyna bütün Soýuz radiosynyň we telewizioniýasynyň uly simfonik orkestryny Nuri Halmamedowyň Türkmenistan simfoniki eserine dirijorlyk etdim. Onu özüme uly awry derece hasaplaýan. Halkyň ýürek damaryndan syzyp çykan saz maňa gaty uly täsir etdi. Bugün ajaýyp zekenli kompozitoriň suratyny görüp, onuň ýaş keşfi hemde şol ýatdan çykmajak konsert gözüňümde janlandy. Men Nuri Halmamedowy uly sarpa goýýar. Onuň öz halkynyň hakyky meşhur kompozitor bolup ýetişenligini eşdemde welin, men oňa tüýsürekden begendim. 音乐事业创下了不朽的功勋，我更是非常敬佩。 Ol türkmen halkynyň sazyny baýlaşdyrmakda genji hazinasyna ýetip bolmajak işler edenligine guwanýan. Onuň döreden sazlary türkmen halkynyň hem medeniýetiniň iň gymmatly baýlygydyr. O sazlar ömür waky ýatlanyp duruljakdygyny men berk ananýan.
Türkmenistan simfonik şekiller adlı eseri deňi taýyp bolmadyk zekiniň ýüze çykanlygyny, onuň uly geljeğiniň bardygyny subut etdi. Altmışyncı ýyllaryň ortalaryndan başlap Nury Halmamediň döredijilигinde kino üçin saz ýazmak esasy orun tutýar. Kino äliminde işlemek, kompozitora köp taraplayın kinowy geçirmäge, eserleriniň owazyny eşitmäge, hakyky gurallaryň heňlerini barlamaga, döredijilik gözleglerini özgertmäge mümkinçilik berýär. Kompozitor Şükür Bagşy, Aýgytladım, Sahawatly deňiz, Magtymguly, Mukamyň syry ýaly ençime filmlerde bize aňrabaş ajaýyp eserlerini miras goýdy. Nury Halmamediň sazlary bu filmleriň hersiniň özüne munasypligi bilen olaryň meşhurlugyna, olaryň üstünligini belli bir derejede goşantlaşdy. Halmamediň saz ýazan filmleriniň köpüsini öňü bilen Şükür Bagşy filminde ýanglanýan sazlaryň esasy pikiri adalatlyk we uruş getirýän yamanlyk bilen görüş boldy. Sen perwana, senin hoşuma aýtaryň kanatlaryň şuwullusy misali Ediyen fikrin bilen tutyan maksadyň oduşygyna maýyl perwana ýaly. Näme umtylýarsyň? Ilamy. Ýagta. Olar ýakar seni. Onu ýok ata. Şükür Bagşy. Siz düşünýäňizmi? Beýik sadanlarlarymydama bakym mawzu bolan ýagşylyk hem ýamanlyk mawzugyny çözmäge ymtyrypdyrlar. Entek dünýäde şu häsiýetleriň ikisi marka häzirki zaman sungat ustatlary şol umumy, ýagny keskitli bolmadyk mawzugy aýyl saýyl diňleýe ýetirmeli. Men kino bilen bagly ilkinji düýpli işim Şükür Bagşy filmine ýazan sazym boldy.
Polat Mansurowyň Şukurbaşy kino filminiň esasy magzuwy saz. Ýagşylyk, ýamanlyk. Dogrusy, şo filmiň sazyny ýazmaga maňa anananlaryna men az begenmedim. Sebäbi bu kinonyň düýp mazmuny haýyr bilen şerin göreşi, uruş we parahatçylyk. Men bu ägirt magzuwy çözmäge köpden bäri hyýal edip ýördüm. Ýöne onu beýan edere takyk hem janly bir mysal, ahwalat, edebi ýa şekil düşögüni tapman ýördüm. Galyberdi-de ýene bir bagyt kino, saz hakyndaky. Gadim Pigmalion'un öz daşdan yatan Zenan heykeline can merşi aly. Berde-de saz oroşan güýje, canly güýje urlýar. Gelşirip aýtsam, saz döş gerip, ganly söwüşüň öňüne alýar. Men bu filmi ähli ahlasamy höwetimi siňdirdim. Käbir dürüdüjülük adamlaryna bolşýaly. Filmiň sazyny ýazyp oturamdan soň men öz kalbymda şeýle bir boşluk duýdum. Göwnüm bolmasa inniden beýlek ýekeje de saz eserini dürüdüp bilmeçek ýarlym. Gelir diýip ýüregiň umytdan doly, sen onsuz ýalmaýsyn, hiç kararym ýok. Sen urunyan, kelli döwýän gelenok, kıyın günün dostlaryň gelmeýşi ýaly. Herne şol öwrülüşük wagtlaýan eken. Gylışlaryny eredip orok ýatamaga çagyrýan şol filmiň ähli tarapdan milliligi hemmelere ma'lum bolsa gerek. Doğrudanım eser ilki bilen milli bolmaly. ýylda Kyrgyzstanyň paýtagty Beşik şäherinde geçirilen Orta Aziýa we Gazakystan Respublikalarynyň 3-nji bäsleşikli kino gözden geçirilişine Şukurbaşy filmi karardan ýytalyşy ýaly insan perwerlik, halkylyk we häzirki zaman many ýaýlymynyň ekrana täsir kinematografik usuly bilen filosofik ähengde janlandyrylyny üçin diýen birinji derejeli şahatnama eýe boldy. Filmiň sazyny ýazan kompozitor Nurhan Mehmedow aýratyn ýürüýti şahatnama bilen syýlanandy.
dedi. Yine belli umid ana bir yer eşitti halk ahını alsın. Halklar onu verip dinç umidin yer bahşetti ona çeşme batsın. Ol çeşme coşurdu, olup değil derya, adamdan hepinin suyu derya. Sağda düşünen adam dünyada en bağıtlı, en bay adamdır. Beyik sağ akılları Iyogann Sebastian Bach, dünyada adam ağını tolgundurmakta, onun duygusunu oyurmakta en okuyuplu, zekinli ustad bolupdur. Onun düýp manysy durmuşyň en agyr külpetlerini, tükönüksiz oý pikirlerini durmuşa urunuşdurmak bilen baglanyşyklydygyny ýüze çykaranlygydyr. Bach şu pikirlerini öz dürüjçülüğünde şöklelendiripdir. Mozart'ın humanizm häsiýeti, onun dünýä garaýyşynyň aýratynlyklary, onun sunwatynda bütünlüğü ýüze çykýar. Onun dürüjçülük usulyna täsir edýär. Dünýäň gözelligi adam, sazlaşykly gözbaşy bolsa, durmuş. Ine Mozart'ın çeperçilik dünýä garaýyşy. Men Bachy Mozart'y dinlesem ähli gussamy, durmuşda duş gelýän şowsuzlugyny diýär. Ähli sunwat eseri ilki bilen adamda şu duyguýuny, adamyň elmydama şer işden, yamanlykdan beýikdigini ünleýän duyguýuny oýurmaly. Ýöne şeýle duyguýuny oýurmagy okuyuply adam üçin onuň tebigi zekini ujuýupsyz bir zatdyr. Ol adamyny söýmeli, çyn ýürekden, hem şatlykly, hem gussalygyny adamyny söýmeli. Hut adama bolan şu söýgü bolmasa, tebigatyň genial adamlarym özünden soň ýaşajak eseri döredip bilmez. Kämillerin edehedi her zaman kesfini yürütçük şägirt saýlaýar. Aňda barym, kalpda barym aýaman, adam özüm adamlara paýlaýar. Begenip, gowanyp, şatlanyp, döküp, inçe duýgusundan dünýä erş çekip, halvın keşte öýdümleri paýlaýar, gazal goşga, aýdymlara paýlaýar, adam özün adamlara paýlaýar. Mahal bir tewekkül iş edýär, eden işin beýgaýratlar puj edýär,
Güllen näzik yüreğini daş edýär, ansawyny ýuwdanlara paýlaýar, bir kör zeki nadanlara paýlaýar. Adam özün adamlara paýlaýar. Adam ömrün adamlara paýlaýar. Hem ömrün insandan boğnap ýygnaýar. Şonuň üçin bu dünýäden gidenne süýndürüp, sıyındyryp asman ýyllygyn zemine de sığmaýar, asmana da sığmaýar.